Owanistan'ın demir gazagynda Türkmen owan serhediniň edil alkymynda esasan etnik türkmenlerden ibaret ýaragly topar bu territoriýany şol sanda Türkmenistanyň serhedine de ençeme wagtdan bäri jeňçileriň wehiminden gorap gelýärler. Yüzlerce adamdan ibaret bu topary bu synayan görünüşleriňizde Kalashnikov awtomatyny çalasynlyk bilen düzüp oturan Sapar Reis adly türkmen baş tutanlyk edýär. Sovetler bilen bolan uruş döwründe mujahidinlere ýol başçylyk eden Sapar Reis mundan 4 ýyl töwere ozal hem esasan asuda hasaplanan sevitlere Talabanyň hupynyň awanyp başlanmagy bilen ýaňadandan eline ýara galyp ýerli ilatyň goragyna çykdy. Sapar Reis'in topary agzalyan etrapda ençeme barly gözükçülük postlaryny döredip Türkmen owan serhedindäki Akkine geçilgisinden başlap tä welaýatyň merkezi Meýmene şäherine çelini uzap gidýän şa ýoluň howpsuzlygyna hem gözükçülük edýär. Gelip emlet 3-4 motorda eker, 300-400 motorda geldi. Ben hatta şuňa çabular girip geldi pes kovalap, munyň 5 neferiniň el aýagyny kat edip, urup bular kaçıp pes. 50 ýaş töweregindäki Sapar Reis onuň öz sözleri bilen aýdylandy. Öz ata-babalarynyň topragy bolan Türkmenistany da awanyp biljek islendik howpyň öňüne aljakdygyny aýdýar. Türkmenistana bizleriň ata-babalarymyzyň şu ýerden geler. Bizler Türkmenistanyň diler ýetirjek bolsaň goýmaýas bu ýerden. Bu ýerden ötüp barsa bular Türkmenistany, Urusya Türkmenistanyny aram edenler. Bu arlykda regiona ýaragly jeňçileriň arlaşyp gelýändigi barada habaryň gowuşmagy bilen Sapar Reis öz egindeşlerini alyp gelýän howpyň öňünde durmak üçin ýola çykýar.